Assalamu alaykum mehriban iýleşler. Zekinler söhbadatly gepleşigimiziň ikinji sanyny siziň dikkatiňize ýetirýär. Biziň bu gepleşigimiziň ardyla mehmanlary bugünkü gün Ustad Zekinni dawulçylarymyz Maksat hemde Wepa gepleşigimize hoş gördük. Ilki bilen gepleşigimiziň başynda giňişleýin özüňiz bilen tanışdyrsaňyz. Men Zülfikar Maksat 2-nji ýylda Wak welaýatynyň Faray tragyna dowuldum. Özüm maşgalaly öýlenem bir oglum var. Bolama Maksatjan Wepa sen näýle? Ben babacan bu Wepa ile Wak welaýatynyň Faray tragyna 2004-nji ýylda dowuldum. Öýlenmedik. Gysapsam öýlenmedi diýerim. Enne gytapdan öýerýär ha. O söylemeye tayin. Size ilki bilen berjek soragym da, gepleşigimiz başynda giňişleýin özüňiz bilen tanışdyrdyňyz. Gepleşigimiziň şu taýynda bir sorag beresim gelýärdi. Farhatdan öň haýsy aýdymçynyň ýanyna çallyňyz we meşgurluk gazanmana kim sebäp boldy? Men Döwlet Medeniýet Institutunda netibämi çekip talip boldum. Ondan Arya Singer Zenan Bakşy'ymyz bilen toya çykdym. Toya çykyp ondan daýra çalýardym şoň ýanyna. Ondan jora aýtyp kernaçy ustadymyz bardy. Ondan Wepa jyýymyz çalýardy. Kernay onu muny goşup bulam meni goşdy. Opşum dinara saparman ýany. Toya gidip başladyňyz. Toya gidip başladyk hawa. Ondan daşarda Zenan başlamy bilen, oğlan başlamy bilen toya çykýardyk daşynan. Ýöne bize sebäp meşgurlyk gazanmana sebäp bolan Farhat Öraýew. Farhat Öraýew meşgurlyk gazanmana sebäp boldy. Dogry. Farhat Öraýewiň ýanyna nähili bardyňyz? Ya siziň özüňiz teklip berdiňizmi ýa Farhat Öraýewiň özü teklip berdimi? Şuna dogry bellep geçdim. Çeх Bakçalı toy mekanına noyabrın 18 günü biz toya gidiyorduk, ondan daşınan toyun eyler biz tuttular, onda da Farhat Öraýew var eken. Son şu toyda biz goşuluşuplardı, Farhat Ağatan sezip adetdi. Bizden goşuluşuplar ettik, gördü olan toyda biz adetdi, son bu yanına varıp aýtdy. Gruppasında o yoktu. Özüňiz teklip berdiniz. Özüňiz teklip berdik. O gruppasında repçi yoktu. Son bardyk ýanyna gruppaňda aldyk. Ondan nähilek boldy? Göni toy geçirip başladım ya ada salym salym arasynda. Şo çekip bakdyýarlar, şey dip aýtdyk, olam bolýar diýdi. Şondan soň indiki toylaryny biz alkytyp başlady. Göni toy geçirip başlady. Şoň bilen awa ýoş deň hereket bolup başlady. Ondan toyuň şowkurlaryny, toyuň bedeglerine göre Farhat Öraýewiň ýanyna galyk. Maksat Wepa size muştoklaryňyzdan iň kän berilýän sorag da Farhat bilen garnaşlyklary barmy? Farhat Öraýew bilen garnaşlygymyz ýok, ýani 3,5 ýyl bar ýanynda gruppada bile duz çörek ýyp görüş, garnaşaly az bir bol. Opşum 3,5 ýyl boldy. Bir maşgala da opşum. Toýlamy. Bazmak lakamy kim dakdy? Bizning lakamy Ustad Ýyldızlar. Babacan diýip Ustad Ýyldızlar. Babacan Ustad Ýyldızlar. Farhadyň. Ustad Ýyldızlaryň eýesi akanty. Şunukly, şo dakdy. Nämeden galdy? Opşum şu bizning manysy bar, hemme kim aýdaýdy ýa-da şu kommentarlarda. Bizning manysy opşum men öň daýyrakdym da loppuja bolandan soň o çiş opşum bulkazyk ýalyp çişýär. Şoň opşum bizmyzyk diýip, bizmyk diýip takyp, ondan soň şolat galyp gitdi da. Şondan soň hemme kim maňa bizmyk diýip ýöreldi. Şu bizmyk lakamy Farhadyň ýanyna baraňyz soň dakdylarmy? Öňe diýýärmi? Ýok, öňem diýil. Onu şu Farhat Öraýewiň gruppasyna geçenden soň Babacan agda. Ustad Ýyldızlar dakdy şolady. Dogry. Ikiňiz ilki bilen näil tanışdyňyz? Näil gabatlaşdyňyz? İkimiz bir-birimiz bilen näde tanışdyk? Şey oku girmeli wagtymyz Medeniýet Institutuna
egzaminna. Egzaminle tanıştık. Ya, egzaminle. Tanıştık. Şoňa dost bolup gitdik gatnaşyp. Opşun şoň bilen dost bolduk, bir kursdaş bolduk. Bile ýaşadyk, bile toýa çykdyk. Tuvalama. Ne şu adam şeyler wagt bilen toýa çykyp dost, jegi dogan ýaly gatnaşyp ýörüz. Şo ikiňiz gawatlaşan wagtyňyzdan ikiňizden dawul çalýardyňyz. Yok, men davul çalamakdym onda. Bil çalýady, bil hem davul çalýady, hem tans oýnýady, hem kerna çalýady, tarym çalýady, uzun kernaýam çalýady. Opşum bul kän işler etýär, saz gurallarynyň. Tuvalama. Bul ine o kän saz gurallaryny çalýar. Ýöne men hiç saz çalyp bilemok. Şuna seredip dep çalmany öwrendim. Tans oýnýady, oňa da seretdim. Tansına seredip öwrendim. Onda halipan we Paul ýa-da ha. Aynen. Halifa. Ayya bu diýdim bolýar diýim. Şoň hiç ýer saz gurar ellek göremok. Yok, saz gurar ellek göremok. Şoň näme hereket gaýtalasa. Opşum özöklarda daýry bolýar. Awa. Şoňa goýasym mady. Onam azık çalýar ýene edil kän çalyp bilemok, boýnum alýar. Ebirine tansaňam zat çalyp bilýän, edil kän çalyp bilemok. Ýene dawulam şundan seretdim, öwrendim. Edil bilma elime tutup öwredenok. Burasa gözüm bilen seredip aldym hereketlerini, näle çalyşlaryny. Soň indiki toýda bu meni şeýle goşdy toýa. Ondan göni alyk dip eýäm. Hiç ýeli gyzyklanyp görmedimmi şu taýyny näle çalsaň bolýar, şu hereketi näle gaýtalasaň bolýar diýip soramadym. Ýok. On hiç ýeli zaten. Diňe gezleýince seredi we buranlar. Gözüm bilen seretdim, göni aldym. Danam hereketine etdim. Tuvalama. Ana şoňa da musatlyk da. Awa. Her kime berilýän dekinlerle. Awa, dogry elbetde işte. Toýa gidýäňizde bilele, kän toýlaryňam şaýat boldyňyz. Haýsyňyzyň pikiriňiz iki bolup toýa gitsek, tans etsek bile dawul çalsak, bizi gowgollarlar diýdim. Şo iki san bolup çyksak, opşum hereketlerem deň edip toýuň şowkuny götermegem opşum gyzykly bolýar da iki bolup deň hereket edip deň zat tans oýnasaň şowkly bolýar. Ondan hemem aňsat düşýär bir-birimize. Bir beýle kuruga giden wagty beýle halky özüne çek tans oýnatýar. Men beýle kurukda beýle halklary tans oýnadyp özüme çekýärna adamlar. Şu taýynyp görýäňizmi toýa gitmek ha? Yok, taýyp göremzok. Ay başlaýar welin, ondan şondan ulham alýar, adamlardan ulham alýar. Ne edip beýdip gabat hereketler edip bilýäňiz? Hereketler bu bir toýda bir hereket edýär, meni görýän, men edýän, men bir hereket edýän, bu görýär, ikimiz bileşeýdik, tans edýäs, toýda bir Ondan başymyz bir hereket etýär, oňa seretip eýäm, oýnap. Gön şo toýda alyp göterýär. Gana o. Dawul çalmak öňdenem gelýär-de. Dawul çalmak öňden gelýän bolýan. Ýöne iki bolup çykýanlar köpeldiler. Şolaryň iki bolup çykmaklygy siz sebäp bolup bilýäňizmi? Elbetde biz sebäp bolup bilýär. Sebäbi şu iki dawuly çykaran biz birinji. Birinji çykaran. Bravo, birinjilik bilen biz çykardyk şonu. Aýny şondan muşdoklaryň beýlik depçilerimiz bizden seredip öwrenýärler. Yo men begenýän öwrensinler, goldasynlar. Has gowy bizden soňam çyksa şoňa täze ütgeşme hereketler zatlar iki bolup oýnap tam esseler gowy bolýar. Ýöne ne aslında şo iki sany depi biz çykardyk. Ýöne şu wagt size meňdejek bolup çenden aşy hereket edýänler amma da şolara näme? Ya elbetde bar. Ýöne bizem şoňa isse gaýtan yeni gollaw berýär şolara. Yeni de öwrenmegine. Bizden hem has gowy edip öwrensin, oýnasyn, halka özüne çeksin, toýlar köp bolsun. Awa, dogry aýdýan. Ýöne şu wagt bara size gelip soraýanlar, maslahat edýänler barmy? Toýda nädip hereket edýäňiz, näme edýäňiz, näle taýlaşýaňyz diýip. Nädip energiýa alýaňyz elbetde. O soragy kän berýärler. Ýöne şu soraga görä bizim jogabymyz amma elbetde başy gowy aýdymlar aýtsa, toý şowkly soňsa adamlar halk toýun içinde opşum gowy tans oýnasa bizim şoňa görä
beter energiýa alýarsa ondan. Şolara göre hasan gowy oýnajak bolup ýene de tans oýnaýar. Ütkeş tanslar opşun halka özümde çek begenleri. Maksat wapa gepleşigimizde ýene şeýle soraglar da, bu berýän soraglar siziň muşdoklaryňyzdan gelen soraglar. Elbette. Owa şu taýda şeýle sorag wada. İksem ustatlyk bilen toýy şatlyk şowhun bilen bedäp dawullaryny çalýarlar. Hem tanıt edýärler. Berekella sözüni aýdýarlarkä. Ýöne muşdoklarynyň içinde şeýle sorag wada. Näme üçin köp zenanlaryň aýal maşgalarynyň arasynda girip tanys oýnaýarlar. Şolaryň öz isleglerimi ýa dawulçylaryň özleri barp çalýarmy diýär. Käbir toýlarda öz şu toýun eýleri hem elimizden tutup alıp gidip şu oynap duran ýerine alıp gidip bizi çaldyryp zady diýerler köpsi. Köp ýerde özümizden barıp tans edýär zady edip. Biz opşun halka özümüze çekmeli, ýene de toy almaly, halka özümüze çekip bizi gollamalylar. Ondan şoňa göre bizem barıp tans oýnaýar, özleri çagyrýar. Özleri islegler ýa. Awa köp toyda öyle şeyler bildirýärler. Ondan köp toyda ýok bolsa da biz barıp oýnaýar, olaram ýene de oýnap gitýär. Oturan adam bolsa da olaram tır oýnaýar. Dogry aýdýar. Ondan ýene bir zat. Biz toýa baramyzda şatlyk paýlamany bar ýa-da. Allah. Şu toýun eýlerini, mihmanlary, ejelerimiz, gyzlanlarymyz ýa-da ýakyn görýärler o kişi. Ay gara diýjek bolýan, gara pikiriňe ýok. Dogry aýdýan. Sebäbi toy eýeleri hem siziň şatlanmaňyza, şeýdip şowhuny sowmaňyza garaşýar-da şo toýda. Şon ýaly şowhun döretsin diýipler. Şoň üçin hem meňem pikirim daşyňyzdan edil olar ýaly ters düşünýän adama ýok hadi. Dogry aýtdym. Farhat bilen toya gideningizde eýýam öwrenşik gülses. Haýsy aýdymynyň ýa-da näkil tans oýnamaly, näkil dawul çalmalygyny bilýäňi diýýär. Haýsy aýdymyna bolsa da. Ýöne başga aýdymçylar bilen sazlaşyp çalmak kynmy? Ya başga aýdymçylar bilen çalsaňyz olar size gollaýarlarmy ýa çalmaň gerek gel ýanymda durmaň diýenler bolýarmy? Farkadam isleýände aýdymçy gelende biz toy sopduk, daşynan aýdymçy gelende ýanynda çalyň diýär, biz gysgalmaýar. Käbir aýdymçylar özüni ýyldız taýa, bizim şoňa göre hereket edýär. Dogry aýdýar. Näme aklatjan we fajan mustoklaryň iň gyzykly soraglary da gatken soralýan sorag şulay. Toyda çalyp durkaňyz dawul ýertilýär. Şo ýagdaýda näme edýäňiz? Ýa ýanyňyzdan ähtiýaçlyk dawulyny alyp barýaňyzmy? Yok, ähtiýaç alan ýok dawuly. Şo dawul meselem öňü ýarylsa, beýle tarawyna öňüp çalýar. Ýa beýleki çiýik tarawy ýarylsa, beýle tarawyna öňüp çalýar. Onu opşun gymladymla beýlekini urýarsa, ta iksem ýarlarna tans bilen opşykýar. Her kim sizi elmidama görende bir şadyan adam gödöwüne gelýärdi. Hiç hili kynçylyk bilen şu derejä geleniňizi bilmeýänler kende. Awa dogry belläp peştaňşyny kynçylyk hemme kim adamda da bolýar. Hemme kimde de kynçylyk bolýar. Biz hem şu kynçylyklary gördük. Kynçylyklary görüp şu derejä inne geldik. Dogry. Opşun kynçylyk gördük. Wagtyna kiçi wagtda okuşy, pul tapmana, moýkada, sowukda da maşin ýuýardyk. Ondan ýere madarýardyk, kerpiç sawatda, agyr işlerine de işläp gördük. Opşun diýjegim kynçylyklar kän boldy. Häzir şu wagt toýa çykyp beren başlamady. Awa Arzu edýärdik de ýa. ady belli başlarymyz arzu etýärdik surata düşmek şula bilen. Kaçanla bizem bir toýa çykyp şolaň ýanyna toýa çyksak diýip arzu etýärdik. Arzularymyzdan hasyl boldy da Hudaýa şükür. Allah jany özi kömek etdi. Şu derejäge getirmegiňize. Dogry. Şeýdip dawul çalarny pikir edýärdiňmi? Men opşum sunata höwüsüm. Ýöne şu dawul tans oňýarly hiç hili o hareketler kelleme gelen okdy. Ýöne aýdym aýtmana höwüsüm bar. Sebäbi kakam
wagtynda aýdym aýtýardy. Doğru. Nur Meretov halipanyň aýdymlaryna. Şoňa görä menem kakam ýaly bir aýdymçy bolaýyn, zat bolaýyn diýip aýdym aýtýardym, ýaňlan ýarlarda gatnaşýardym. Ýaňlan ýarmada gatnaşdyňyz ha? O, Tuvalemy. ikinji ýer aldym. Tuvalemy. Ondan aýdymdan bir hili höwüsüm, bir hili gaçyp başlar sebäbi sesim beýik tonlara yetmez diýip özüm opşum düşürdüm da yetmez häzir men aýdym aýtsam beýik tonlarda belkim joý aýdym aýtmaly bolsam aýdy bilmerim diýip aýdymy taşladym. Öz husuň özüň basdyňda. Öz husuň özüm bassym. Ondan bu hereketlerem tans aslında ýene tansa berilen opşum aýdym bolsa tans gowar ýa-da durup bilemok. O depem şon bilen bolup gitdi da depem aslında men muzykantda, muzykant okumadym, okuwunam okumadym. Ýene bilemok şeýle bolup gitdi da. Allaha jana şükür. Ondan soň awada şu adamlaryň yerlerini zat edip ketmelle, pile zat edip şu Yerini işläp berýärdi. Bilmem. Ondan da şu öýdeklerden ýaşy geçip baran soň ulaldyňça öýdeklerden pul soramady, utanýan. Öýdekler meni lewapda şu çağırsynda mektebine berdiler. 5 ýyl 5-nji klassdan 10-njy klassa çenli tar saz uralynda 5 ýyl men okap oturdum. Soň 7-nji Taram çaldyň ha? tar oturdum men. Spesin tardy. Soň 7-nji klasslarda toýa çykýan lewapda arada gelin alıjy akşam toýlaryny ýatdy çykýardym soň. Ýene ben okuwa gelem. Şu ýagdaýlar bolup gitdi. Tuvalemy. Berkellik ne Hudaýa şükür. Allah jan ýerde bolsaň rızkyny getirýän eken. Ýene şükür edip ýaşamaly boldy. Dogry aýtdym. Şu 200'li adamlar barada nähil pikir edýär? 200'li adamlaram ken ýene men olary hiç ýyly üns beremok. Atajan. Dogry aýtdym. Sen näli gopa? 200 adamlara sataşyp kän ýalňyşlyklar bolupda. Şol maňa sapap boldy. Dogry aýtdym. Şu siz kän toýlaryň şaýady boldyňyzda. Beýleki aýdymçylar bir welaýatda toý sowyan bolsa, siz 5 welaýatda aýlanýaňyzda hepden dowamyndalar. Haýsy welaýatda toý sowmak ýeňil we iň ýatdan çykmajak şatlykly pursatlar boldy. Lewapda. Özümizdikiler goşuşup aýdyp bilen tans edip. Hem ýerde gyzykly bolýar. Ol mesele ýok. Ýene hasa minni görä lewapda. Özümüzdeki halkym opşum emme liboy özlükden oynamanyda has gowda bize ýeňillikde olabilen olar oynasa biz hem ondan beter ondan garmajyk bolup hasam gowy. Öwrenşen ýerimizde diýär. Başga ýerlerde özbek aýdymlary oýnaýar, şeýle ýene olar has ladeden oýnabilenok ýene şolara garaşanda da ýene de oýnaýar, ýene känram lewapda. Näli ýatdan çykmajak bir şatlyk wakalar boldy? Gyzyk bolan wakalar lewapdan Aşgabatga gaýtmaldyk, toý sowduk. Daňdan lewapdan bäri 8:00-da reis barda. Ýerden samolyotda soň menem gözüm açdym turdum telefona seredip saata seredýän 8 bolup turda. Instrumentler eşiklem alıp aeroporta tarap bökýändi, şu aeroportun ýanyndaky Atelde. Şu taýda apdym, şu gijesi. Soň aňyryp bökýänem berin. Samolyot eýem. Urap barýardy soň reisten ije aldım. Şu ýadymdan çykan. Ona maşyn toýanma. Şoňa toýanma. Soň akşam şäherde toý bardy soň akşam krestede şähere uçdum da toýa ýetişjek boldum. Ýetişdim. Siz bara diňe Farhadyň ýanyna çalýaňyzda, kän hereketleňizem sağlaňyzam deň getirip. Ýöne şu Farhadyň üstüne aýdymçy toýa gutlaga gelende nähili şolar bilen aýdymlaryny ýa hereketlerini
gabatlap çaly bilýäňiz? Köp aýdymçy aýdym aýdanla aýdyma görä tansy ýerine ýetirip bilmeýär. Şo ýagdaýda bize kynrak düşýär. Käbir aýdymçylar bar, aýdymyna görä tansynam gowy ýerine ýetirýärler. Hawa, Şonda bize ýeňillik bolýar. ýeňillik bolýar. O ene vefa doğray geçti. Menim aýdalarıma goşulýan. Ýöne käbir aýdymçylar energiýa paýlap bilenok. Käbir aýdymçylar energiýasy köp bolýar. Bizem ondan olardan energiýa alyp hasam gowy tans oýnaýas. Doğru. Wepa maksat gepleşigimizde gatnaşan üçin köp minnetdarlygymyzy bildirýär. Size sağ olun. Hawa, Silap çağırýanyňyz üçin. Size minnetdarçylyk bildirýäs. O ene birinji gepleşigimiz boldy. Toy keşfi. Toy İşiniz keşfide üstünlük. işiniz hawa, üstünlük. sag bolun. İlkinji gepleşigimizde ana biziň gepleşigimiz. Ha. Öň gepleşikleri çağırlaňyz opdyňyzmy? Ya gepleşlige Leva felatyny çağırlyp ýöne ýetişip bilmän toy sebäpkär bolup ýylymyza gaýtdykda. Aýne Ay netibe de. O Netibe gepleşik alanlar boldy için. şeýle tak abyşny Hmm. ýagşy bilen. Hmm. Ol gepleşik aldy bizem jogap berdik. Edir şoň Toyun ýa ortasynda boldy. da. O toyun ortasynda boldy da arasynda. Ýöne ýöri töläp çağırlaňyz. Ýöri telep çağırlan o. O ene birinji toy keşip çağırdy. Sag Sağ olun. olsun. Hawa, sag bolun silap gatnaşanyňyza. Şular ýaly mümkinçilikler döretip berýän mähriman hem gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürler uzak bolsun. Onda näme maksat wepa gepleşigimiziň ahyrynda mustaqlaňyza ýürek arzuwlaryňyzy beýan etdiňiz. Bizi gollayan, gollamayan mustaqlamda köp sağ olsun, minnetdarçylygyny aýdýar. Ine bize şeýle mümkinçilikler döretip beren gahrman arkadagy gahrman serdarymyza köp sağ olsunlaryňyzy aýdýar. Sunuwat ýoluna bize halipalyk edýän gahrman arkadagymyzyň we gahrman arkadagy serdarymyzyň tutýan işleri hemişe gawaşlygy beslensin. Olaryň Mähriman ýyldaşlar, şunluk bilen zekinleriň söhbadatly gepleşigimizi geçirip gutarýar. Ýene kysanda görüşýänçek hoş sag bolun.